Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşyz. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň aranyşmagyny Watan ýylynda mukaddes garaşdyrmadan şanly 30 ýylynyň belenilýän ýylynda uly üstünlikleri gazanmak Türkmen başydaky negde gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň esasy wezipesidir. Milli iqtisadymyzyň esasy puduklarynyň biri bolan bu toplumda önürleýän önümlüň görnüşlerini artdyrmagy hormatly prezidentimiz möhüm uğurlaryň hataryna kesýetdi. Yurdumuzda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şoltany Newt Hemi pudugyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýy goýum tasamlary diňe bir içerki bähwitlere däl, eýsem ählimumy awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösürmäge de ýardym edýär. Şeýlelikde beýtarap Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän açyk gaplar siýasaty döwletleriň hem halklaryň arasyndaky dostlyk şeýlede hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýüzüne durmuşa geçirmäge gönükdirendir. Hormatly prezident bilen öňdönürjülükli siýasaty netijesinde ýurdumyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmäge ýoluny köp uğurly işleri amala aşyrylýar. Garaşy diýarmyda durmuş ykdysata dönüşdirmek maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyň senagat kärhanalarynyň şoltany Türkmen başydaky negde gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne de belent wezipeler goýuldy. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýlede täze tehnologik desgalary gurmak, aba saklamak, hemem büyük dönüşde iş etmek möhüm bolup durýar. Kenar ýakatyndaky negde gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky polypropilen örtügini önürýän önümçilik ykdysady netijeleri ýokarlanmagy mümkinçilik berdi. Bu önümi önürmek boýunça şu ýylyň 2 aýyna meýilnama artygy bilen ýerine ýetirildi. 300 tonna derek 1322 tonna önümiň önürilmegi gowunurjy netijedir. Şu ýyly negde gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky 1-nji hem 2-nji baş peterdeji elektrik bekatlarynyň durguny täzelemek boýunça işleri ýokary diýip güne dowam etdirler. Energetika pudugynyň kärhanalaryny tehnika hem tehnologik taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň görnüşli neft hemi önümlerini önürýän döwrewap düzümi, alymy esasan ýani önümçilikleri döretmek esasy uğurlaryň biri bolup durýar. Bu urda beýlenen meýilnamanyň amala aşyrylmagy sebepleri senagat taýdan ösürmegiň, milli iqtisadymyzda köp taraply ösürmegiň diýipkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putulanmagyna, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Ýurdumyň newtrat pudugynyň önümçiliklerini döwrewap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsleşigi goýuply önümliň möçürlerini hem görnüşlerini hasam artdyrmak, önümçilik tapgarlaryny emele gelýän uğurdaş gazary netijeli ulanyp olardan dünýä bazarlaryna geçkinli harytlary önürmek döwletimiz üçin ören peýdalar. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bähwetliler. Newtrat senaty uglavadaro serişleriniň äwurt ulgorlaryny eýbolan Türkmenistanyň ykdysadynyň esasy puduklarynyň biridir. Hormatly prezident bilen döwlet siýasatynyň ileri tutulan uğurlaryna laýyklykda ýalňyş energetika toplumyny döwrewaplaşdyrmagy, hem diversifikasiýalaşdyrmagy uly maýy goýum serişleri gönükdirilýär. Alymy tehnika ulgamyň soňky gadanalarynyň öňde barjy tehnologiýadan hem enjamlaryň işiň ornaşdyrmagy netijesinde pudugyň innovasiýa ötüşi üçindirýär. Ýurdumyzyň dünýädäki energetika döwlet hökmündäki orny berkidilýär. Hormatly prezident bilen ýalňyş energetika toplumynyň önümçilik kuwatlyklaryny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze uğurlaryň kemale gelmegini üçindirýär. Gahrman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň neft gaýtanatyny ösürmegini 2030-njy ýyla şeýle döwrüçine maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine ýurdumyzyň içinde hem daşary döwletlerde eslebilirleýän dürli neft hem gaz hemi önümlerini önürýän innowasion tehnologiýalary esasynda täze önümçiliklerini döredilmegine aýratyn ünsürmegi netijesinde häzir pudugyň kärhanalaryny tehnik hem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň wezipeleri üstünlikli çözdürýär. Bulgamda gözüň tutulýan meýilnamadan durmuşa geçirilmegi ýurdumyzyň senagat taýdan ösüş tepkinlerini şartlandyrmagy, milli ykdysadyň eksport kuwatyny köp uğurly esasy ösürmäge, hem putulandyrmagy, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan önümliň köp görnüşleriniň önürilişini artdyrmaga ýardym eder. Türkmenistan parahatçylygyň aranyşmagyny Watan ýylynyň her bir güni şanly wakalar besenýär. Hormatly prezident bilen parahaty başçylygyny halkymyzyň bagtya durmuşynyň bähwidine gönükdirilen beýgi işler halkymyzyň ýedi watanmyda mehriban arkadamyda bolan hormat sarpasyny hasam artdyrýar. Bu hakykata şu günleri ýurdumyzda ýaňlanarlayan maslahatlaryň misalyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Ýurdumyzyň terekeçileriniň gatnaşmaklaryna geçirilen hoşallyk maslahatyny açyk edenler, mukaddes garaşdyrylmyzyň 30 ýyllyk şany toýunyň toýlanýan ýylyna
Türkmenistan parakatçylygyň we anasmanyň watany ýerine döwrüwa biledişganydan açylyp ulanmaga berilmegi halkymyzyň durmuşyna uly bir taryhy waka boldy diýip nagtadylar. Mehriban arkadamyzyň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini gowlandyrmak, hususlygyny ösdürmek, onuň ornuny ýokarlandyrmak, ady garaşda ony üçin etmek barada alyp bargan döwlet siýasatiniň barhary waşlyklary wetlenýänini buýsan çylan bellädiler. Arkada prezidentimiziň sany ulam arkaly akpata bermegi bilen ähli welaýatlerde döwrüwa biledişganydan açylmagy, halkymyzy we içerki bazarlarymyzy tergöw gönümler bilen üçün etmekde amal aşyrylýan belent maksatly işleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň suwutnamasydyr diýilip bellenildi. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda alyp barýan ýurt we umumy adamzat bähwitli işleri üçin maslahatda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler hemde maslahatyň ahyryny on gatnaşyjylar arkada prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Sağlyk Guruluş we Derman Tenagat Ministrliginde döwlet başçylarynyň karary bilen Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşiniň we onu amal aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreden 2020-2025 ýyllar üçin meýilnamasynyň tasdiklanylmagy nasip etdi. Hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny, hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna, sağlyk guruluşyny kämilleşdirmek, dünýäň lokmançylyk ulgamyna gadanlan üstünlikleri, milli lokmançylygymyza saýdaşlyk ornaşdyrmak, dünýäň awraýly halkary gurulmalary, daşary ýurtlaryň sağlyk guruluşy bilen gatnaşyklary beýle hasam putulandyrmak, tejribe alşmak uğruna giňerimli maksatnamalaryny işleň alınıp barylýanyny bellädiler. Sağlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşiniň kabul edileni üçin maslahatda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler hemde maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar arkada prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Çäreň dowamyna Melhem çaýlarynyň we hormatly prezidentimiziň ilmi eserleriniň kitap sergisi guralyp, ol hoşallyk maslahatynyň öz boluşly bedegine urildi. Şunun ýaly hoşallyk maslahatlary ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşowut, Lewap we Mar vilayetlerine de geçirildi. Döwlet başçylarynyň milli sağlyk guruluşyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barylýan işleň hemme taraplaryň ösdürilmeginiň, durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň beredigi baradaky sözlerinden ogur alyp hemde Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasynyň rejelenen görnüşine bellenlen wezipeleri ýerine getirmek üçin maslahatda gatnaşyjy, sağlyk guruluşynyň işgärleri öz ähli ukyp başarnyklaryny, ihlatlaryny, tejribelerini we bilimlerini gaýgyrman zähmet çekdiklerini anandyrdylar. Şu günleri ýurdumyzyň buğday ekinen meýdanlaryna käreneçi daýhanyň päk zähmeti gaýrap joşýar. Hormatly prezident tarapyndan gallaçy daýhanlara zähmet çekmek üçin döredilen oňoýly şertler, giň mümkinçilikleri Türkmeniň guşgursyk ak buğdaýynyň gadymy mekan bolan Ahal vilayatynyň daýhanlarynyň bol hasıly öndürmek baradaky asylly hukuklaryny uly badarga berýär. Munun şeredine vilayatyň etraplarynyň agy kini meýdanlaryna ýaşajyk maýsalary edilýän ýedek işlere aýdyň misallar. Ahal vilayatynyň gallaçy käreneçleri şany garaşdyrmyň 30 ýylynyň belentden toýlanjak şu ýylyna buğdaýyň bereketli hatyryny kemar etdirdiler. Muňa ruhlary galkynyň vilayatyň etraplarynyň edirmen gallaçlary şu günleri göýük maýsaly meýdanlara ýedek işleriniň dipkinlerini barha güýçlendirýärler. Şu günleri aňyrtyny bertine göz ýetmedi, ümmülmedi giň meýdanlarda tekiz göýgüren maýsalary syňladyňça syňlasyň gelýär. Beý diýsen ajaýyp hem odan görnüş Ahal Bagdaýhanlaryň şu ýylda buğdaýyň bol hatyryny ýetişdirmek üçin çekýän tutan ýere zähmetleriniň gün saýyny badarýanynyň göwün götürje şaýatnamasy bolýar. Ahal vilayatynyň ýerden ýere önürýän gallaçy käreneçleri häzirki wagtda ýaş maýsalary ýetmek işlerini toplumlaryny alyp barýarlar. Şoňa laýyklykda häzirki wagtda vilayatyň buğdaý maýsaly meýdanlaryna organik mineral dökümler bilen bir hatarda ýerli haşeratlardan arasalamak işleri gyzgalamy dowam edýär. Beýim möhüm arsenik çäräni ýerine ýetirmekde vilayatyň owu hojalyk önümçilik birleşiginiň hemem oňy etraplardaky çeýnik hyzmat işgärhanalarynyň çeýniklarynyň saat hem bökdürüşi işedirmek adanylýar. Ma'lum bolşaýaly mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işlerini öz wagtynda ýokary hile geçirmek işi zerur çärelen bir bolup durýar. Muň özi bolsa ýaş maýsalaryň garadyň iýmitlenmegine uly ýardym edýär. Vilayatyň etraplarynyň daýhan birleşikleriniň ekin meýdanlaryna häzirki wagtda günni sana besýän ýaşyl maýsalara suw tutmak işleri hem gyzgalanyňa alyp barylýar. Suw tutmak işlerini dünýäniň ösen hemme iň kämili innowasion tehnologiýalaryny giňişen peýdalanýar. Şoň netijesinde vilayatyň etraplaryna buğdaýlary emeli ýaş ýagdyrmak usulyny suwarmak işleri hem ýol goýuldy.
Ahir ulaýatynyň kärine çygalaşlarynyň häzirki wagtda ekin meýdanlaryna barha batlanýan zähmet tepkinleri ulany täze ýylla ak buğdaýyň bereketli hasylyny üstürip ýetişdirip, watanymyzyň galla harmanyna däne täşirmek baradaky öňde goýany arzuly maksatlaryna ýetişikliklerine bolany ynamy berkidi. Hormatly prezident bilen şöhraty taryhymyzy, milli mirasymyzy öwrenmek, gorap saklamak hemme geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tawşyryklary netijesinde bu urda tutumly işler ýaýbangandyrlyar. Ata-babalarymyzdan, ene-mamalarymyzdan nesillere miras galan mukaddes ýürürler. Beýik adam kärçiligi ýurlary insanperwer diýip sorular. Nefislik bilen ýerine ýetirilen eri işleri bugün nesillerimiz üçin görürli mektebidir. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ödürli kunjogyny bolşýary Lewap vilayatyna da telekeçilik bilen meşgullanyp milli mirasymyzy şöhretlendirýän önümleri öňürmek, olaňy berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň belen ruhy bilen sazlaşygyny döretmek boýunça alınıp barlayan tutumly işleň şol sanyna kilim dokumaklyk sunutynyň geýiňden ýaýramagy milli mirasymyza goýulýan beren sarpanyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiň köklerini gadymiyetiň çuňluklaryndan alqaýdýan merdana türkmen halkynyň şöhretli taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tawşyryklary garaşyk hemişelik betarap watanymyzyň ähli ýerine bolşýaly Lewap vilayatyna da giňden durmuşa ýeçilýär. Ene mamalamyzyň çeper ellerinden çykýan dünýä meşhur ajaýyp hallary, türkmen tebigatynyň durly öwüşgünli renklerini özüne jemleýän ketenler bilen bilelikde halkymyzyň günlük durmuşyna giňden ulanylýan kilim dokumak, onuň inçe sirlerini ýaş nesle öwretmek işlerim ýaýbanglandyrylýar. Welaýatyň hojamady etrawyna bu gadymy sunugyň hasam giňden ýaýranlygyny belläp geçmek möhümdir. Goýun ýüngünden saýlanyp daralandan soňra dürli renklere boýalan önümler egirilip kilim dokumaklyk üçin ýüplükler taýýar edilýär. Kilim edil hal önümleri ýaly dürli ölçeklerdäki ýüri togurallarda ýuwurdylip dokumaklyga taýýar edilýär. Kilim ýuwurdylýan gününe pişme weşirilip paýlanylmagy, üzerlik tutulýup milli däplemizi berja etmekleri aýratyn belläliklidir. Kilim onuň ölçüne laýyklykda bir ýa-da bir näçe adam bolup dokulýar. Kilimiň hem edil haly dokulanyny göýleriniň, gyranagyşlarynyň bolşýaly orta we gyranagyşlar bolýar. Häzirki wagtda kilimiň gyranagyşlarynyň aýrylyp tutuşlygyny orta göýler bilen dokulýan görnüşler hem gawat gelýär. Kilim dokulanyny oňa 12 aý gülýaýdy tazy guýruk, durna hatar diýip adlandyrylýan nagyşlar salynýar. Kilim esasan öýlerde döşek hökmünde ulanylýar. Onuň ýüzündäki durly owada nagyşlar bolsa türkmen öýlerine bezek berýär. Kilimden horjun, ýan torba başga-da bir näçe durmuş hajatlar üçin ulanylýan zatlaryň dokulýanyny aýtmagy möhümdir. Häzirki wagtda halkymyzyň beýleki inçe sunugatlary bilen birlikde kilim dokumaklyk hünäriniň ýaş nesilleri öwredilýänligini bellemek buýsançlydyr. Welaýatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belen sarpa goýan, ony hasam kämilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän arkadaky prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şuunlary ýurdumyzda Türkmenistanyň garaşylanan şanly 30 ýyllygy. Şeýle-de Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watany ile münasibetli dawraly maslahatlary hemme medeni şäherler ýokary ruhy galkynşa eýe bolýar. Şolaň birem Türkmenistanyň medeniýet ministriniň guramagyna geçirilen folklor toporlarynyň arasynda görkezme bäsleşik çykyşlary da barasdyr. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna folklor toporlarynyň arasynda görkezme bäsleşik çykyşlary çäretiniň açylyş dawrasy münasibetli medeniýet we sunugy satlarynyň, folklorçylygyň, tansçylygyň, milli aýdymsal sunugatynyň wekilleriniň, ýokary okuw mektebiniň professor muallimläriniň we alimleriň talip ýaşlaryň gatnaşmagyny amaly usuly maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşgüni ýokary guramaçylykly geçirilen folklor toporlarynyň arasynda görkezme bäsleşik çykyşlary dawrasynyň dowamyna folklor, tans, milli aýdymsal sunugatymyzyň ösüş menzilleri hemde gadanlayan üstünlükler, toplanan tejribeler hemde öňde durýan wezipeler barada maslahat edildi. Usatlyk sapaklary geçirilip, öňde barça tejribeler öwrenildi. Görkezme bäsleşik dawrasyna Aşgabat şäheriniň vilayatynyň etrapynyň folklor toporlary hemde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň dörejilik toporlary gatnaşdylar. Folklor toporlarynyň arasynda görkezme bäsleşik çykyşlary 3 günläp dowam etdi. Melim bolşýaly ýurdumyzda müň ýyllıklardan göz başaryp gaýdýan taryhymyza baý milli mirasymyzy, dünýä medeniýetiniň gençi hazynatyna goşan tolýan medeni we taryhy kymmatlyklarymy öwrenmek, wagt etmek hemde olary dünýäň ilmi jemgyýetçiliginiň ünsün çekmek boýunça işler ýygdarly arnyp barylýar. Bu dawraly çere gatnaşyjylar arkada prezidentimiň medeni turguny kämilleşdirmek barada tawşyryklarynyň gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek,
Tarihimizi, milli medeniyetimizi, däp-desurlarymyzy wagt etmek biziň esasy borçymyz bolup durýar diýip uly buýsunçylygyny ýagtladylar. Berkar döwletimizde adamzat ösüşini, dünýäň medeni gençi hadinasyna asyrlyň jümmüşini uly goşun türkmen halkynyň ruhy baýlygynyň jahyna ýaýlyşyny görmek biziň üçin uly buýsunçdyr diýip dabara gatnaşyjylar bellediler. Sahnada ýaýwanlanýan folklor çykyşlary görüm görelýän milli däp-desurlary durmuş tejribesini, terbiýe bermek medeniýetini, dürüçülük dünýäsini, pähim paýhatyny özüne jemledi. Ençeme atraşyp netilden paýhatyndan dürüçülük zekininden kämillik derejesine ýeten halk dürüçüligi, ruhy mirasyň edebi nusgasyry. Türkmen halk dürüçülük eserleriniň çoňmary mazmuny, köp öwüşgünlik häsiýeti, onuň köp görnüşlüğiniň ösü bilen açylýar. Bu hakykat sahnada da öz beýany tapdy. Olaň tas ählisiniň mazmunyny, ata-babalarymyzyň nesil terbiýesine aýratyn ähmiýet berenligini göz ýetirmek bolýar. Mahlati halk dürüçülük eserlerine milletimize mahsus dünýä garaýyş, ajaýyp häsiýetler, ýaşaýyş durmuş däp-desur edim galam aýratynlyklary siňdirilipdir. Folklor toparlarynyň arasyna görkezme bäýatlaşyk çykyşlary dawaratyna gatnaşan belli folklorçular, tançylar hemde bugurda ilmi gözlegler alyp barýan mirasýar alimler ýurdumyzda medeniýetimiziň ösüni gotmydan gadim köklerini öwrenmekde, döwreba prewuşdy dikertmekde hemde dünýä ýüzüne wagt etmekde. Şeýlekem Halipa şäher mekdebiniň baý tejribelerini hasam ösürmekde ýygyderli gollaw himayetleri bergen Mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezident bilen el-ýurt bähfidine gönükdirlen işleri watanymyzda gazanylýan üstünlikleri geçirilen şäherleriň özündüzi. Medeni şäherler ýokary ruh öňetlige Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluşy Institutunyň talipleri nazariýat alan bilimlerini tejribelikde berkitmek maksady bilen Akaly vilayatynyň täze döwrewab idare ediş merkezine göçme okuw sapagyna bolýarlar. Bu sapagyň dowamyna täze nusgadaky akylly şeker taslamasy bilen tanışdylar hemde oň ähli mümkinçilikleriniň dolanýyş we beýleki serişdelere gönükdirilendigini öwrenirler. Gelecekde taslama işlerine täzeçil pikirlenip akylly şeker konsepsiýasyny durmuşa geçirmäge tejribe topladylar. Tehnologiýalaryň we programmerlemegiň dünýä tejribelerini ýeten ösüşlerini ornaşdyrmakda hemde ýaş hünärmenler taýýarlamakda Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluşy Institutunyna islenlik infrastruktura desgalarynyň inženerçilik ulgamlarynyň, gara ýollarynyň, demir ýollarynyň, uly köpürleriniň, deňiz menzilleriniň we köp sany desgalarynyň maglumat modelini taýýarlamak boýunça tehnologiýasynyň Revit programmasy professor muallimleriň ýol başlygyna Binägarlyk Guruluşy ugurlary boýunça bilim alýan talipler tarapyndan özleşdirilýär. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutunyň professor muallimleri hemde talip ýaşlary bu ýerdäki guruluşyk giňişligine okuw tejribelik, synaw öňümçilik işlerini geçýärler. Bu ýerde talip ýaşlar akylly şekerler konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň ýürütüleşdirilen ugurlaryny durmuşa geçirmek üçin täze taslamалary işläp düzýärler. Innovasiýa we inženerçilik çözgütleriniň täze nusgalaryny ýola goýmak ugruna almy tehnika synarlary we amaly barlyklar amala asyrýarlar. Ýokary okuw mekdebiniň ýaş alimleri täze idare ediş merkezinde hem öňdewarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň we internet serişdeleriniň sağlaşygyna esaslanýan durmuş hyzmatlary hemde medeni maksatlary öz üçin alan taslamalar ornaşdyrmak özlerine maksat edinýärler. Türkmenistanyň Ufgan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetiniň talip ýaşlary Akaly vilayatynyň täze döwrewab idare ediş merkezinde nano elektronika we zatlaryň interneti şeýlede bionika we robot tehnikasy ilmi öňümçilik merkezine özleriniň taýýarlan ilmi konstruktorçylyk taslamalaryny tanıştyrdylar. Tejribelik saparynyň dowamyna uniwersitetiň talipleri el telefonlary arkaly aralykdan dolandyrylýan ýagtylandyryş ulgamyny, penjereleriň tutularyny aralykdan awtomatik ýagdaýda açyp ýapýan ulgamyny direksiýanyň otoglarynyň birine ornaşdyryp işledip görkezdiler. Şeýlede talipler öz taýýarlan akylly awtodrolgasynyň ýol ışygyny dolandyrjy akylly ulgamlarynyň taslamlary bilen tanışdyryp geljekde akylly şeherde ornaşdyrmagy teklip etdiler. Türkmenistanyň Injener Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutunyň talipleri Akaly vilayatynyň Göktepe Tranyň şäherine gurulýan vilayatyň täze idare ediş merkeziniň guruluşyklary bilen tanışmak üçin göçme okuw sapaklaryny geçdiler. Talipler bu ýerde amala asyrylýan akylly şäherler konsepsiýasynyň esasyna guruluşyklaryň aýratynlyklaryna, desgalaryň injenerçilik ulgamlaryna, landşaft dizayn işlerine, ýol ulag infrastrukturasynyň guruluşyklaryna synitdiler we nazariýat alan bilimlerini tejribede berkitdiler. Marat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygına başlanyp parahatçylyk mekany Gözel Aşgabat adly ilmi amal maksat geçirildi.
Mehriban aqdamydan taýsa tagalalar netijesinde watanymyzyň paýtagty, gözlerimizin guwanjy, göwünlerimizin buýsanjy bolan ak şeherimiz Aşgabat, diýarymyzyň görküne görk, gözelligine gözellik goşýar. Türkmen Döwlet Ykdysady we Dolanyş Institutyna gurulan göçme sergi ören täsirli boldy. Magtumlada naqiy ýaşlar guramasynyň daşaýdylar geňeşiniň Türkmen Oba Hojalyk Institutynyň bilelikde öwrenmeklaryna, biýokary komitetiniň ýyladyşgany hojalyk hünäriniň talipleri etrawyny şägerini açylyp işe girdilen döwreba ýyladyşganada bolup, bu ýerde ösdirilip ýetişdirilýän gökünlere iýdegi işler bilen tanışmaklary nazariýet bilen tejribäni utgaşdyrmakda ähmetli boldy. Türkmen Oba Hojalyk Universitetinde talip ýaşlaryň arasynda akyl giňişligi atly intellektual zekin bäsesiniň jenmeş tapgyry geçirildi. Şular ýaly bäseslikleriň biýokary komitetine ýygydaly geçilmegi, talip ýaşlaryň bilim tejribesini kämilleşdirmegi, olaryň ilmi dünýä garaşyny we intellektual kuwadyny ösdürmegi ul itergi berýär. Türkmen Döwlet Mali Institutyna Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyldygyna başlanan çäre işçen käsete ösdenli. Türkmen Aratnaşyk agentligine ýurdumyzdaky IT kompaniýalaryň wekilleri bilen geçirilen maslahatda sany ulgamyň meseleleri aral maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministrligine geçirilen maslahatda ýurdumyzda geçiriljek halkara ýaşlaryna taýýarlygyň meseleleri aral maslahatlaşyldy. Ýagşygellik Haýfada Nahy Halkara Newt we Gaz Universitetine geçirilen wagt nesihat gender deňligi bilen bagly boldy. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş universitetine Türkmenistana daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini, Türkmenistana daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmegiň esasy ugullary atly okuw usuly maslahat geçirildi. Bu geçirilen maslahaty halkara insan perwer ilimleri we ösüş magtumlady Nahy Türkmen Döwlet Universitetleriniň online arkaly Seýdnazar Seýdady Nahy Türkmen Döwlet Mallumçylyk, Döwlet Mehmet Azadady Nahy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutlarynyň professor mallumlary işçen gatnaşdylar. Sany bilimiň durmuşa ornaşdyrmagyna, maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň Türkmenistanyň ingliz dilini öwretmekde we öwretmekdäki ähmiýeti barada da çykyşlar dinlenildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň Lewapemde Mary vilayet kitapxanalarynyň hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna ýazyjy Nur Muhammed Sarıkhanowyň döredijligine başlanan online maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty kärdaşa kılıçlarynyň Mary vilayet birleşmesi bilen bilelikde Muhammed Bayramxan Türkmen we Türkmen halkynyň mertlik, watansöýçilik, adamkäçilik ýörelgeleri atly aýdym sazly dörejilik duşy geçirildi. Dawaral çäräniň dowamyna watanymyzy gahrman aqdamyzy watp edýän aýdymlara tomuş edildi. Türkmen Döwlet Binegarlyk Gurulşy Instituty ýagşygellik Haýfada Nahy Halkara Newt we Gaz Universiteti hemde Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himia Instituty bilen bilelikde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli sany ulgam arkaly geçirilen ilmi amal maslahat binegarlygyň nusgasy Akşeherim Aşgabat parahatçylygyň şäherde ýyly atlandyrly. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Marat Garryfada Nahy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň bilelikde öwrenmeklaryna sany durmuş ýörelgesine eýermeklige başlanyp wagt nesihat çäresi geçirildi. Döwlet Mehmet Azadady Nahy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Türkmeniň milli ýörelgeleri we milli aňyty atly çäre geçirildi. Halkara Atnaşyklary Institutyna geçirilen okuw sapaklary netijeli käsete bilen tapatlaryny. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý milli jemgyýetine Türkmenistan insan perwerligiň we asudalygyň ýurda atly maslahat geçirildi. Maslahatda jemgyýetiň hünärmenleri we meýletinçiler gatnaşdylar. Şeýle-de maslahatda Gyzyl Ýarmaý milli jemgyýetiniň göläýet bölüminiň işgärleri video aratnaşyk arkaly gatnaşdylar. Türkmenistanyň baş prokuraturasyna welaýatleriň we Aşgabat şäheriniň prokuratura idaralarynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna online maslahat geçirildi. Maslahatda prokuratura idaralarynyň işgärleri tarapyndan döwlet gullukçysynyň etikasy we gulluk özüni alyp barşa hakyna Türkmenistanyň kanuny barada täsirli çykyşlar edildi. Şeýle-de prokuratura idaralary tarapyndan geçirilýän wagt nesihat şäherleriniň täsirlerini we netijelerini gazanmak boýunça öňde durýan wezipeleri barada giňişlendirlik geçirildi. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň we ýaşlar guramasynyň bizmeni tarap giňişiniň bilelikde öwrenmeklaryna Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli Aşgabatyň gözel keşfi okuny ösüşleriň nişany atly şygar bilen aýdym sazly wagt nesihat duşy geçirildi. Şany garaşdyrmanyň 30 ýyllygy Akşeherimiz Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň harby bölümleriniň harby gullukçylarynyň çağırşy boýunça harby gullukçylarynyň arasynda serhet owazlary atly aýdym sazly bäses geçirildi.
Köpete Atrap prokuraturasy, etrap häkimligi, ýaşlar guramasynyň Köpete Atrap geňeşi, telewiziýa, radio getmişler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyanyň başlangyç hünär okuw mektebiniň bilelikde Aşgabatynyň 140 ýyllyk münasibetli geçirilen çäresi, bir taraplaryň taglimaty, parahatçylygyň gözbaşy diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň ýokary arbitraj gadyetleriniň we Aşgabatynyň gadyetleriniň gadylarynyň we gadyet işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen okuw maslahaty netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Bagtyarlyk tarap häkimliginiň etraf dinanlar bölüminiň Bagtyarlyk tarap gadyetiniň Demokratik Partiýanyň Bagtyarlyk tarap komissiyanyň ýaşlar guramasynyň Bagtyarlyk tarap geňeşiniň guramaklaryna terwi edebin gözbaşy ratlyň wagt netiga çäret geçirildi. Paýtagtymyzdaky Olimp Orta Sport mektebine geçirilen maslahat işçiň häsiýete wetlendi. Aşgabatynyň saglyk goruş müdürlüğiniň düdümine girýän saglyk öýleriniň guramagyna Aşgabatynyň 140 ýyllyk münasibetli maslahat geçirildi. Bilim Ministerligi Türkmenistanyň parahatçylyk ganatynyň müdüriyeti Maktum Muradyn aky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan eglan edilen parahatçylyk çağalaryň sesi atly dürüjülük bäsişiginiň bizmeni etranyň şäherine ýerleşýän orta mekdepleriniň arasyndaky tapgyr geçirildi. Agrar işgärleriniň kärdaşa kılaşanyň geňeşiniň Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetining daşky uşagy gorumak gullugynyň bilelikde geçirilen maslahaty işçiň häsiýete wetlendi. Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň kärdaşa kılaşanyň milli merkeziniň dokma senaty işgärleriniň kärdaşa kılaşanyň geňeşiniň bilelikde gorumaklaryna gender deňligi, durnukly ötüşün kepili bilen sergili bayramçylyk dawraty geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunugat Mektebine berqararlyk tarap häkimliginiň ýaşlar guramasynyň berqararlyk tarap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna taryhy gymmatlyklar genji hadynamalar ady bilen sergi bäsişe geçirildi. Demir ýollary açyk görnüşli paýdagarlar jemgyýetiniň Maktum Muradyn aky ilkinji ýaşlar guramasynyň geçiren çäresi ýokary hukumatlyga wetlendi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Aşgabat şäher komiteti hemde Türkmenistanyň owakyjylyk toplumy bilen bilelikde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlanan çäre geçirildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Ahir Vilayet baş bilim müdürlüğiniň guramagyna maslahat geçirildi. Onu çıkış edenlere berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň hasym güllä etmek üçin özleriň çekýän halal zähmetleri, goşýan münasip goşuntlary, ýeri ünümden bölülen hem bagtyar durmuşda ýaşamak üçin milli liderler tarapyndan edilýän tagalarlar döwründe täsirli gurrunlar etdiler. Agrar Partiýanyň Ahir Vilayet komissiyanyň Ahir Vilayet ýaşlar guramasynyň, Ahir Vilayet gümrükhanasynyň, Ahir Vilayet gadyetiniň, Vilayet kärdeşleri arkalaşygynyň guramaklaryna geçirilen çärelerim bay manymat munaweseni. Demokratik Partiýanyň Balkyn Vilayet komissiyanyň Senagatçylyk we Telekeşer birleşmesiniň Balkyn Vilayet bölüminiň, hemem Senagatçylyk we Telekeşer partiýasynyň Balkyn Vilayet komissiyanyň Balkyn Vilayet gümrükhanasynyň geçiren maslagda Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna başlanyp, oly täsirli hemem maksady ukunlygyny tapawtandy. Balkyn Vilayet Balkynaba Türkmenbaşy şäher hemem Esenoğly bereket etrap gadyetleriniň guramagyna wagtny tigat maslagda ýokary ruhy galkynşy bolup ol Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna başlanyp geçirilen şäherleriň üstüne ýetirdi. Ulaýatyň Niýaz Badana etrawyna Daşow Vilayet prokuraturasynyň Demokratik Partiýanyň Vilayet komissiyanyň bilelikde guramaklaryna wagtny tigat şähereti geçirildi. Ulaýatyň AKP hemem bolumsaz etraplarynyň dinanlar guramaklarynyň etrap bölümleriniň guramagyna geçirilen basatlarda döwrüň berent maksatlary, öňde durýan wezipler barada giň işleýän pikir alşyldy. Lewap Vilayet gadyetiniň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen basagat täsiri bilen tapawtandy. Oňda wamyna gadyet işine sanly ulgamy ornaşdyrmak, oňa gadyet işini kämilleşdirmekdäki möhüm ähmiýet barda edilen çykyşlardyň birini. Seyitnazar Seýdady Naky Türkmen Döwleti Umumgulumçylyk Institutyny, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň, Vilayet Polisiýa müdürlüğiniň, Türkmenabad şäher gadyetiniň bilelikde guramaklaryny, hormatly prezidentiň başlanýyjy bilen ýurdumyzda eglan edilen sagdyn durmuş ýürgüsi, ýurdumyzda ýaş nesliň geleceği üçin edilýän beýmeçleri aradylar. Şeýle ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyklar barada geçirilen wagtny tigat şähereti täsirli bilen tapawtandy. Senagatçylyk we Telekeşer partiýasynyň Marg Vilayet komissiyanyň hem Marg Vilayet gümrükhanasynyň bilelikde guramagyny wagtny tigat şähereti geçirilip, oňa hususy kärhanlarda zähmet çekýän adamlar hem gümrükhana işgärleri gatnaşdylar. Dinanlar birleşiginiň Marg Vilayet dinanlar bölüminiň guramagyny ýaşlary döwrübap terbiýelemekde milliligiň orna adamlaryň geçirilen wagtny tigat şähereti hem çuňgur manymat eýe boldy. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyň Vilayetine we paýtagtyň Aşgabatda 27 martda saat 20-den 28 martda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışyryň.
Balkın ulaytını Ütkap Yamurtuqal Biyaşşar Demirqadı Kumatarantiyle skonto 94 metr kayarlarını 19 metre şene yetiyen şemar utar. Hova gecetini 3-8 gradus günnüdünü 9-14 gradus. Kenariya etraflarını 6-11 gradus maylı vurur. Ahir ulaytını Ütkap Rayana Burutlu Huawar Biyaşşar Demirqadı Kumatarantiyle skonto 94 metr kayarlarını 20 metre şene yetiyen şemar utar. Hova gecetine 9-14 gradus günnüdünü 8-13 gradus maylı vurur. Mara vilayetinde Ütkap Yamurtuqal Biyaşşar yılarım şaqma mümkün. Demirqadı Kumatarantiyle skonto 94 metr kayarlarını 19 metre şene yetiyen şemar utar. Hova gecetine 11-16 gradus günnüdünü 9-14 gradus maylı vurur. Levap vilayetinde Ütkap Yamurtuqal Biyaşşar yılarım şaqma mümkün. Demirqadı Kumatarantiyle skonto 94 metr kayarlarını 19 metre şene yetiyen şemar utar. Hova gecetine 11-16 gradus günnüdünü 10-15 gradus maylı vurur. Daşoğlu vilayetinde Ütkap Yamurtuqal Biyaşşar Demirqadı Kumatarantiyle skonto 94 metr kayarlarını 17 metre şene yetiyen şemar utar. Hova gecetine 3-8 gradus günnüdünü 4-9 gradus maylı vurur. Paytahtymyz Aşgabatda Ütkap Yamurtuqal Biyaşşar Demirqadı Kumatarantiyle skonto 10-13 metr wagtal 18 metre şene yetiyen şemar utar. Hova gecetine 8-10 gradus günnüdünü 10-12 gradus maylı vurur. Yurdumda boyunça mart ayının 28-ine magnit hadisesinin dur noktası yağdıyda saklanmana araşılıyor. Ediz vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölejikleriniň möçberiniň qadadan 8 oturum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz passanda howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasly ura giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlarym, bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary paşamyz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe aty watanmy turkmansam, ähli bagatlarda ötüşýär efendim. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähri bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, eli dileşer.